ne var? Tolkullar sinla diyerdin. İnnidin var sinlamak değil. Hadarın kenarına avada da ulu kuruluşuklar gidiyor dost. Menem bu kuruluşuktan çette duramak. Yani senem şu gözellüğü görün olsan nehili kovuyordu. Arman Ece, buraya baryan mı? Sıray gelnejenlere var qaytjak. Derrew geler oğlum. İkimiz yakın wagtda obada gidip gelmeli. Gelinin goruna çıkmalı. Näme Ece, men özümü sağçılık edinmi? Vay, duren tek. Yüreğine elin al verme. Bir maslahatlaşmalı, soraşmalı, iyideşmeli. Kakağım karşı çıkmadı. Özleri radi bolsa bolýa diýdi. Bir benden kapsyn kakmakan, yağışı ölçäp bişirmeli oğlum. Soňundan gep tap berseň iýil güllýärsiň. Planlan guda bolşýarly dersiň. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Esselamu aleyküm. Buradan ayrıç. O telekaçoğlanın getiren elektron enzamları şu yördü. Öyle mi? Hava. Getirdim. Hava. Buradan ayır. Gereğimizi bärde ammarda koyup den arsam Aşgabatda gurada eli. Şeyse gow bolsa başla. Enzamları iki bölüp yarın anırda yarın berde koydu. Hava olacak bas. Hava. İkisine de yeter. Han onunla men şofrada canladık tavsiye kur vereyim. Oluyor. Bolya. Gor başla. Borcu siz näl çözdüňiz men rady. Ýöne men ertiroga bar kaçyk. Bor oğlum. Kakym jaňa diýär. Ho kaka. Alo, şofrat. Ol öwlä-awlagan oğlum mukyň getiren elektron enzamlaryny bärden guradyk. Bir gün garşalynda ammarlara ýerleşdirin. O näme getiripdirmi? Öz dostun näme işläp ýörüni bilmän näme diýen. Yük Türkmen maçıda. Getirdim, giyeceğin anan için ötümcem sonra. Mebellerin kurnulmagyna da kömek edin. Bor kaka. Öýdäkilerin hemmesine salam aýt. Menem bir kuundan bararım. Bor kaka. Bolya. Ece. Ha, iyilik mi? Dost olanymy kuwara. Howu? Şo tapylypdyr. İş bitiripdir. Gen galaýym Ece. Hay bolayıptı. Bolya. Men gittim oğlum. Bor Ece. Sagaman var. Şofrat bilenim gürleşdim. Ol getirilen enzamları göreýeli. Ha, bolya. Bugün getiren enzamlar.
Salam sapar geldi. Aleyküm salam. Kovmu kervan. O yaxşı. Soğukta gelip gören mağlar görmedin mi? Ha. Ay, mene görmedim ağam. Borda görmedik. Böyle. Hayır. Ha, bor. Şu. Aha. Al hani. Al iyi ver. Ece, Oğlum, Ece. Biz şu gün dışarıda yatıyaz, düşe uşuyor atay. biz diyenin kim oğlum? Uyan şokrat can etti. Yolla yetip gelyen idi. Şeyli mi? Nedir ödüm gelmeli. Ay tu ölüme. O Şöhratcan. Ece. Ana. Bolu biliye. He. Aha. Aşağı şokradın maşinina. Tu Aytma men Ece. ölüme, tu ölüme. Ana. Ayttım verek. Oo. Ay tu öleme. Kervan kovum yağdayla. Şokrat. Kovumda otak. Ay. Salam aleyküm antesi. Elik Ecem tamam. daha salam ait diye tirem ödemeler miydi? İyi veren getiren sağ olsun. Ay, Bere düşür kov. kella, bere kella. Bol ya bağla. Götür pallu. Düşür kovun. Kervan da kovum yağdayla. Men her Yaxşı. bağla. Armada. Bağır bol. Dost sana da halit öğrenişip durun. Bir gün görmesen bir dadım kem yal olup durda. Uy yoksa da. Çeper geleceğim Gurdağa. Gülnarcıyım hem kovmu. O kudaya şükür. Ecem daha salam aitti. Kakam havada iş tapar bilen gitti. Şeyle mi? Suğulçucuyum hazım sana ayretin salam uğrattı. Bey diyme. Gülnarcıyım çuğulçu derler. O doğurçu ine sana olur ki var ki yemeli. Sana duşun merdi döl yana dost. O düzölyen öde. Kergoncan, han öýüň ýerin oğlum. Mihman aýok üstüne saklap durma da. Ya eceti demay. He. Şokradın mihman nele? Ola minni sen bir oğlumdur da. Onuňa dogry bağlam. Han onu ýürüň öýüň ýerelin. Ýürüň bağlalam. Yürü öye gireli. Salam aleyküm Cuma. antesi. Saglyk. Salam aleyküm. Salam. Salam aleyküm. Cuma. İyilik mi? Kerwan ağam sapar geldi, uçmadın mı? Öyle kımallar getirecek deyip çık gitsi. Cana diyas eline malını. Wahy. Nire teglet bör kauçağa. Be. Men şun ol dağın eteğine kullun melle var. Oğlum. Ana şu yerde atlı gördüm. En tevim gelmedi mi? Ay yok. Kervan bolması gözde şayeli. Kim bilir ya? Toba. Be. İyiliktir de herne. Ece. Yumuş görmeden öyden el çırağını alıp çıkayda. Uy borgdym häzir. Cuma inim sen bir gedäjek ýerlerini özüň aýlan, bizem ol dağın eteğini sirip barar. Bolýarmy? Bolya. Yoksa da sen bana el belgiň versene. 62, Kervan 32'de ho 62. Ha ha. 52, 92. 92 belledim bor. Habarlaşak bolýarmy? Bolya sağ olun ağalar. Bolýanym ala detme. Aha, bor. Uy Cuma. Oh, Birden tapylajaň etkin, menem tapylajaň ederim. bolya. Häzir aýlap öçüreýin sen belgiň belle. Bolya. Bolýa Cuma bor. Ece? Toba. İyiliktir de herne. Bir binden çağıdına hiç tatlar bolmaýar. O Ece. Al balam. Barın hani tagaman gidip tagaman gelin. Ýagşy ala detme. Arkaýyna oturver. Bu limelle ödeyen yerin daşta mı? Ay gaty daşda däl ýöne daşda ora jeňellik de telet gorkaýmyn. Korkur ya çağın ben. Ay onu görüver. Ýörani. Onsoňam şöhrat. Bu giýjelige, jeňellige öwrenişmek üçin owa ýygy-ýygydan gelip durmaly. Kervan dur. Ha? Bu ne hemen şıkır tutay? Eşittin mi? Ay yok. Ya seneme valla. Oho bir ayağın sesimi çöpü bassın mı neyme mi? Yana öğlen mi oluyordun çağa derleyen mi? Kervan dur. Ha? Şimdi ne mi oluyor? Bu ne möcüm sesime? Şagal ulu ya. Gönlüm olmaz olur kaç köt ne?
Men eşitmişime göre bir şagal 3-4 set edip kıygıryamış. Ay ne ettin ay? Owo, yür. Yür hani, yür. Dur. Näme Kerwen näme? Yüreğimi yaryan ho. Şşş, eşitjäňmi? Bir yırtıcı hayvanın tetesdili. Yür idimden galma. Yırtıcılar, bire yarogtulary birem korkup ida galýarlar taýlandyr. Yür idimden galma. Yürän Şöhret. Kerwen dur. Yür. Kerwen. Ne diýen ay Kerwen ne diýen ay? Dur, sana Bu ne bak. korkunç tefli. Giyeceğini men diňe filmlerde görýän ho. Bolýa Şöhret, sen korkma. Senin yüreğimi yaryan Kerwen. Sen ne etdiýsen kıra çekil. Aýodan ýap Benim ýana. ömdün yürüyecek. Yok, sen benim öňümden ýüreme, sen men kaptanymdan ýüre. Dur onu bilir. Ödüm korkma. Yürän gel hani. Seret yine burada atma Hadi ya. Kerwen. Oy etmesene Kerwen yüreğimi yaryan ho. Ya dedim ne ettin ay valla. Yür. Yür hani. Seret hap bola geliver. Seri sapılar ýagdaý koydun may. Gel, Ýöne gel, öpdürüm gel. boldy ma? Karacanım çıktı. He, Dur hani. näme? Seret görýänmi? Hani yok. Burada adyňa gödýän dur. Hani Görüň okmaý şonu. yok. Seret saňa seretip dur ödüm. Maňa serit dur. Owo. Boýsana ay Kerwen. Sen ýadyň boyun iş ýagy men karacanım çıktı dur. Bir üýür var ana antajy may sen ýamanlyşmy serit. Ya oynatdım öyle diye. Çukura oğlum. Ya yılan yok. Kerwen ne ýyladım sen? Kerwen ne ýyladım? Düşünüp ben ha. Zehreme ýar ýaňy. Ýylan ýany bolup. Indi bir gorkulmadan ho Kerwen. Dur. Ýene näme? Men berdi. Bir yerinin tetesdiliyemi? Kömek edin. Men berdi. Atyň sesi bar öýdän. Eştin seni. Hawa. Şu taraftan eştiliydi. Yürü hani. Kerwen dur ılgama. Eldron dat näme? Kim ma? Yürü hani. Yürü. Eyvay. Sapar gelin atı Allah. Ana ördüm yatır. Näme ol kan? Sapar geldi. Ağam. Hani yerinden alacak ol. Al şunu. Nire ağrıyor? Hani yerinden alacak ol ağam. Durun oğlanlar. Yürütecek Ha, dur, gelirken. Alo. Cuma. Sapar geldiğini taptık. Bir kılma. Hava alat etme kovuluk. Ol gullin mellenin yanına gel. Hava yola melya geliver. Ol karagaşlığın yanına. Yok. Korkma kovuluk. Hava geliver arkayın sen. Hawa. Bir de alıp pedir yola çıkart. Geliver diyen. Bor. Aha. Yeri sapar gel ağam. Sana geçecek zat değerli. Mergen teyitin şagirdi bolup sen atta çıkıp görmen ne? Ay özümün bilmän alım. Eğilip duran şakadan geçerini öýtdim. Yetişmedim. Bir attan kaçanım bilýän. Özüme gelsem at janawar özüne yer tapanok. Jylaw sallap meni hol gorpdanam çıkardy. Atmy. Hawa. Ol diýdini epip men eýeri minirjegem boldy. Ýöne men galyp bilmedim. Vakt jana daýmela. Wah, ayağım daşy gowy degip durýan. Jaňa deýin niýsem telefonum şu yerlerde gaçypdyr. Tapmadım. Buraya men gözläýin. Ağam, han ayağım göreyim. Hani uzat, yuvaşlıktan uzat. Dur, Vay dur. Çiğişi vuraptır ağam. açılacak gelmeyeceğim. Elleme. Şöhret. Gel hani. Taptım. Ağam men telefonuna ikaýa bölünüp dur. Ay diýän yok. Getir. Häzir. Gel Şöhret kömek et. Bar yup tapsana. Ýüpü nerden tapaýyn? Ay gözde şu yerlerini. Şu atın yerine asılı Var, olmalı. Attan mı? Ayağım koyuyor. At depesi yoktur ha. Depeti yok Şöhret. Ana ayağına. Bolsana Şöhret. Ay deper öýdän ha. Ay bolya gel sakla şun ayağını. Bolya. Hani? Yürü canavar. Hani? Näme çekol hara? Ya sene may wall. Hani? Süýs hani? Häzir. Aha. Beh, Lukman Hekim, elinden gelmeyen zat yok ay.
Ha, gül yalı var. Çıran tut. Aha. Hani? Bakma. Beğer tutsana. Çek işte. Katı çekme. Bollu. Şöhret bar ağaç tapsana. Ağaç. Ulurak Ölmek bolsun. mi? Ha bol ya. Çaltdız. Şuya bolaydı. Şu bol ya mı? Bolsana. Bolya sol. Aha. Getir. Bu ne bitmedi? Hani çıran tut. Bol ya. Didin alıracak ol. Şöhret ağırtına geç. Nedir? Hani? Ana. Al hani. Ol. Tuğlama ağam. Ağam yok. Keno. Tuğlama. Atı ne bitmedi? Ayağın ödügeler. Hani bol. Atmalı da etme. Yürü. Hani çepin alla yola taraf yöreler. O gelen cumadan ulu koydu ya. Ova. Şey olmalı. Kergun. Oh. Men şu gün geng dağıtlar görüyen günüm öyle. Entek ne mi görüyorsun sen? Vay bu, bundan geng dağıtlar bana. Vay elbette. Güldürme. Iskırım aç. Vay. Ağam. Kimden ağrıt balayım öyle. Uluğum taşlaşıyor mu ne mi? Yo beğer gel ya. Cuma. Ağam, ne bolly? Nire ağrıyor? Ay korkur yal da at yoklanayım. Ayağım ağır. İyilik mi diyeyim, ne molle? Attan yıkılıp duruyor diyen. Attan ne iyilik kıldın? Seratap olmalı. Ay korkulu da at yok. Hem benim kömürüm. Kapıyı aç. Cuma Oraya kapıyı aç. Hani ya. Seratap olun. Yere tap bol. Ağam sen ağırtından var. Bor, yine vardım. Hani. Aç hani. Teri tap bırak. Teri tapçı. Hani. Teri tap bırak. Bol. Ayağını yere basmayacak kol. Hani dur. Kovuluk mu ne? Düş vere. Hani. Seratap olun diyeyim. Seratap olun. Hani düş vere. Düş. Sağ Ay, olun. berekella. Böyle yaşını hiç açın yattan çıkarman. Yine vallahi. Ha bor ağam. Bor ya. Ağam size ulu üşüttürdünüz. Ha siz eğlenme. Lokman. Ağam Lokman el. Cuma. Ha? Kısasın kovu. Yine bol. Kergun ağam, gör sizden dünüm de. Bor diyor ağam. Ağam derri Lokman el. Bol ya. Eğlenelim, Bol ya, bol sağ ya. ol, tanrı yakasın. Bor. Cuma. Sizi gidiverin. Atmen gör mal pararım. Bor ağam. Sağ olun. Bor. Sağ ol. Bol ya yiğitler, sağ olun. Bor ağam, sağ olun. Ya şey. Yür dost. Hol depeye çıkalı. O yerde ne emma? İyi var. O ne mi? Ay iyi de arvokçun. Hay yok kardeş, o yere gidecek ya. He ne mi? O da adam yan koşuştu mu? Hani yür. Ay bol ya. Gidik göreyim. Yür hani. Göreyim hele depi betlecik gel olayım. Yağdıttı da. Gece oda var mı? Günlüğü tütse değilen ne? Hemşin. Ara yakın yaldıram olin. Daş vol ya da. Hava. Kergun oğlan kovduğunu. Ha. Hayran alaymalı berdi yıldızın yakınlığını. Hava la. Patak yana çıktı. Kergun teret. Hani? Ha nilli suyun ya. Gördün mü? He o mu? Hani aşağı oturuli. Çırağın uğraşır da. Öyle. Şokra Seret. Hol görünyen yıldızlar toplumuna neme değil ya biliyen mi? Akmayan yolu. Hay berekella. Biliyen mi Şokrat? Astronomi alimleri alem yaratılıp 10 milyar yıldan sonra bizimle şu görüyen günümüz ol Akmayanın yolu galaktikasında yaratılıptır deyip kabul ediyorlar. Be. Abi alemin yaşını olsa ortaça 20 milyar yıla yakınlayıp hesaplayanlar. Ne mi? Hava. Kergun sen bu dağıtlar nerede öyle? Uy, mektepte geçmediniz mi? Yo geçtik. Yöne hem mi dağıt yaktı kalın nokta Kergun. Ha, şeyle mi? Mesela teret. Yine
Ho görnýäne yedigen. Aha. Ne? Ho topuk duranam Ay. ülkür. Bellin. Bu bolsa demir adyk geldi. Hay tuweleme. Ýadyňa düşýär ekene. Ha ola. İyil arasında yıldızların üstü bilen hasap çıkaryan hova çaklamasyny bilýän adama münnejimler diýipdirler. Münnejimçilikden biziň ata-babalarymyz has gowbaş çıkardypdyr. Onsoň olar esasanam ülkör, aralyk, 3 yıldız, ýaldyrak yıldızlarynyň üstü bilen hasap tutup hova çaklamasyny aýdyp bilýän ekenler. Ine meselem ülkör doğduğu tomus düşüp buğdoyun pişmegine gabat gelýär. Basym ülkör doğar. Bizem yetip bolsa orma çıkar. Ülkörden öň qırkma goýnuň yeterdir ülkörüň oýny diýipdirler. Owa. Ülkörden soňra bir aýdan soň aralyk ýyldız doğýar. Soňra 3 ýyldız. Ana şonno gaýňar pizbişe. Gamış tozgalap başlaýar. Ýaldyrak dogany bolsa, kışa tozgalap, giýje salkyny aralaşýar. Ýyl arasynda 3 ýyldızda tün sowar, ýaldyrakda gün sowar diýipdirler. Ene. Kerwen. Oh. Dost eret. Sen yıldızlar hakda köp satlar bilýän. Owa. Ine men halyan gizmi alp bilermi ya alp bilmenmi? Sen şonu maňa yıldızlaryň üstü bilen aýdyp bilersiňmi dost? Bay. Oňa ýyldızlary bilmek näme gerek? Sen şol peridadyň kimdigini aýt, men derrew çözüp bereýin. Ay yok. Yok. Ha? Aýtmaýyn lay. Onu. Bolhaw aýdyn. Yok, dur. Bol aýt. Başladım aýt da soňra çözdüm. Bägül. Kim bägül? Diňi gowaňa dak bägül. Biziň olam da bägül. Aşkım nereye aldın? O dördüncü barı ver. Bir de meğerleri yılından barı yaz. Şeylem bol ya. Hadi bir çıktı. Oy bir çıktı. İyi de ol sen ol. Beğendim ben başı. Açın gördün gözlerini yitik gördün. Yor düşün mü? Mukam ödedim. Doğru başı. Bol ya. Yok, men de düşünýän, ýöne sizem maňa düşünäň ahyry. Biz sizden haýyş etdik ahyry. Indi sizem biziň haýyşymyzy ýerine ýetiräň ahyry. Siz düşünün ho, üçök sütünler gelmede men iş tutmaly bolýan. Meňem iş tertibim bar ahyry.
Men näme günäme uyurdu? Ey bol yalay. Salam. Alam geldin mi? İyilik mi? Alıdır ornayan. Demir bir ton davodundan üçök tütünleri ile o. Barıp haşi diyen molin tayyar delip yüzlerini şaklalı oturuyorlar. Hanımının öne Gülşat Ahmedov'un yanına varıp bitirmeyen işin yoktu. Ne mi Gülşat Ahmedov'un tüyduğunu alasaydı mı? Vah yoklu, onu ne için tüydüm ağlaştım. Buyurma bölümüne varıp ekli kağıda mı tavşırdık. Dinleştirme nuskosuna mı tayyarladık. Yönü bağırıp teydat yok var. Yetişen eldirler. Yetişmedi ben günahkar değildir ne onu? Buyurmalar kendir daha sık arasayırlar da. Başlığı duyduram erken ne? Ay başlıklarım beni iyimin benim durum oku. Gelin Muradıç. Buradan açın beni bile var ayarla. Belki öyle bir netice çıkarıp kömür eder. Bir iş tertibim yok can tızırdık geliyor. Mene ne edeceğim bile oğlum. Canet'te başlığı haberlet. Yo mene can bilecek ki. Canet mele vorsun. Bile var ayarla gelin Muradıç. Hedir başlıktan gülüş görayım. Alo. Buradan aç. Selamun aleyküm. Bir medayet yarım için bağışlarsınız da buradan aç. Bir mesele çıktı olayın. Aslana kanam alıp yanında varsak kabul edersiniz mi? Ho. Biz kuruşuktu. Şol demirton zavodundan üçöklüğün tütünleri yalın o. Şolları yetiştiren oklu. Şadatları vardı gürleşecektik de. Gülşat Ahmedova yanında olsa baray tağa kov olacaktı. Bor gurdan da üst. Bor barayırım. He mi diye? Geleyim diye mi? Hoğu gelen diye. Öňüm iki tapar düşünürşýärdi diye. Şu gedege şäherden görjek diye. Ilmidam meni öňe türüp örtüň ekenim. Sene buluşturýan gokyny men eşitmeli bolýar. Hayran garam. Yankıyın özünden düzgün var. Nämeni? Yan iki tane düşündürüş var diyen mi? Menden başka işim yok mu? Ne? Me gurluş başlık bilen. Yok. Me gurluş da. Yok o gerek gelme. Ödünden tapdın diyen o. Böyle halay değiştim lay oynettim ho. Gelen diye. Bay oyunun köpeği diyen. Hadi yürü. Ağam var haberledeli. Dinleyen. Gurt kaka. Bir de Şöhratcan bilen oba var yanır. Şeyle mi? İlki kalkınlara sonlu burayakdılara varacaktır. Az kemiklenir. Sen ala dedi oturma. Şöhratcan'a men yanımdadır. Ha bolya. Salam aydın. Tağaman edik gelin. Bor sağ ol. Bor, hoş onna. Ha, nur yağdılara deytene. Akşamkı semalarını açıp duraydan bu şakacıklar. Bıkıradın ay. Ha bolya. Ha. Doğrudanım akşam semal katı güçlü olup durur. Yine bu sahalarım dövüptür. Getir bana vereyim.
Yine bir yağış yağayta gat o bolacak. Hawa. Maysalar gow boyalypdyr. Ýöne berlere deň Ösmendir. Ha. Be, düýbi gurrakmy? Hawa. Hol beýlelere ýerbedem de ýaly. Şu yerlere suw gowrak barypdyr. Ýönen ha bu yerleri beýgrek bolan suw adyrak düşüpdir. Sondan bolmagan mümkin. Hawa. Ine görýärmi? Bir ýagyn suw gerek-de. Ha, dogry diýäň. Yine bir yağayta suw tutmasagam boljak. Ötüşe elbetde. Dogry aýdýaň dost. Ýör o ýerde oturaýaly. Näme diýsene dost? Ha. Men bir otur. O pikir var. Aýdy ber. İkimiz guruluşy şereketini açaly. Gel açaly. Bilezi işläli. Bolýa. Sen ýanymda bolsaň maňa başga zat gerek gel. Uğur ýoly sen menden gowy bilýär. Hat peteklerin başyň çykýar. Sen tanışyň bilişiň dost ýaryň kän. Onsoň näme adamlar bilen düşünşip guruluşmary bolsa da sen menden ýok dahyry. Gurdun gudosu köp, tilkiň dostu diýjek bolýarmy? Aýny etdiň aý dost. Sen gurt dälsiň. Sen şiirsiň, ýol borsun. Vallahi. Ertir gurt, agsam tilki örenin yüzümü verek diýipdir könülemez. Senem gurtsun dost, gurtsun. Näme diýsene? İkimiz bileze şereketi açaly. Hawa açdyk. Hawa, bileze işläp peýdadyna ikimiz deň göreli. Ha. Eger bu barada şertnama baglasaly diýsen hem şertnama baglasaly. Ya, iki dostun arasında şertname näme gerek? Biz bir-birimizin hakkımı diýesim ýok. Gepleşdikmi? Bolýa. Bereli. Anhaýyl Gitdikmi? ýör gitdik. Onna dost, ýör düşeňe. Ýok dost, sen öňe düş. Baştonlugy özüň et. Anha ömrüň, durmuşyň kerweni. Senim kerwen başı bol. Nire gitseň menem ýydyňdan galman. Sen bilen bolaryn. Ha, galmardynmy? Galman. Galmardynmy? Galman. Nire gitseň Bereli. ýydyňdan galman. Ýör. Ýör wakaly. Menem äteň ýydyňdan galmazak bolaryn. Muriyadlara gidip doğru diýäňiz. Berekella gyýdym. Adam diýeniň şeýle bolmalydyr. Olaň öýlerine barýan ýoly hiç mahal ot bitirmeli alsyňyz. Çeperim, uğurdum, senim, olar bilen elmidama gowy gatnaşyk saklamalysyňyz. Şöhratçanam arada kerwenen habar tutjak diýip gidenni muňa da göwnüm etdi. Uy, ýoksa da şeper gelin gelmedimi? Gelnejem Gülnarjanyň toýu bilen başagay kaky. Şeýledir o. Gurt kakym çeper gelnejem Anne täşleň owasyny biri bilen guda boljak bolýarlar kaky. Bizem şoň maslahatyna geldik. Oň boldun. Tügelemi? Bir yine de bir hoş habar. Bular ýaly o habarlar üçin, ýaxşy işler üçin ak patay berilendir. Aktyjagym Gülnarjanyň alny wagt açyk bolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Öýlerimi awat, ýok parasygyny toýdum. Bagtly bolsunlar. Ata, Ha, eger ruhsat berseň biz ýöräli. Hawa Şöhratjan turali. uy. Şeýlemi? Turajakmy? Hawa. Bolýa, ruhsat Allahdandyr. Bolýa ata, sag bolun, sag oturuň. Gelip durmaly. Köp dogay salam aýdyň. Bor kaky. Bor ata. Bolýa oglum, bolýa. Gitseňiz sagaman baryň.
Ne bularam bularam täze buyurmalar esasında täze gurulan jaýlar üçin. Bolýa. Häzir ulaglara da ýüklenip dur başyk. Eger görjek diýsen aýlanaýalmy? Häzir aýlanaýar döwle. Ho edim. Ho ay edim. Neme ece? Men joralam bilen dukanlara aylanmakçy. He, bolýa. Ýöne gaty giýe galma. Kakyň işden gelse çaý çörüne terekin bolýarmy? Bar ece. Bolýa ece sağ ol. Hawa. Kän araşdyrmadym ýere? Ene başyk bularam taýinlap goýdyk. Bularam buyurlanma. Owa bularam häzir ýükleýärler. Ulaglar taýin nur. Bularam ene ýükläp berler. Bularam häzir şo ýükläp bolsalar şäherimizdäki öz dukanlarymyza elçişdirmeli. Ýörüň aňyrdaklaryny görelim. Bularam ene önümlemeden täze görnüşi. Taýýarmy? Entek dol taýýarda ýöne bir kundan taýýar bolar. Ene bularam. Bular nirä gitmeliň bilýärmi? Owa oglanlaryň hemmesine tawşak goýdum, özleri elterler. Hemme taýýarmy? Owa. Onu ýükläp ber. Oglanlar, an ýükläberin. Aňyrdaklaryma ýaňyzda nirä gitmeli? Olaryň tek taýýarda ýene bir adyşy bar. Ortaň ambarda goýar. Çemencan, kän garaşdyraýdym öýdýän. Ay ýokla. Neme de anlataçynjy. Heme daimlara barsam, hem taýyma başa öwretsem diýilenni. Siziň bilen gudaçylyk bir maslahatym bardy. Owa doşuňyz kıyas geçýän bir owadan gyýdy bar diýip eşitdik. Kakazam hasapçymyş. Gyýdynyň adam bägülmiş. Hani oturgan geç. Jigimiz Şöhratjan şogyda göwün beripdir. Oğlum bolsa öýürme bilen bolmaly. Gyýdyň bolsa da näme? Çykarma bilen bolmaly. Sizem olar tanaýansyňyz da. Olar owadaşyňyz da gelneçe. Tanamasyna ha tanaýan. Çemenca. Näýli adam çykýan ýerimi bir özi. Kıyas ağalar filagly adamlar. Gyýlar bägül janam, alle näme maşgala. Ay diýsen agdy, gün diýsen gözü var. Ýönesi näme gelneçe? Ýönämi çemen? İýliňe diýenne däýelli. Owamyzda osmokçy diýen bir gelin bar. Şoňa bilip berdiýsek, häle goýman bitirýär şu işi. Osmokçy daýdaňyz kim? Ne edip tapmalyny? Bilýärmi Çemencan? Ata baba ir döwürlerden bäri her owaň öz osmokçysy bolupdyr. Olar kilen zenan maşgala bolupdyr. Onsoňam her kim gyýdynyň barça gyýdynyň kimdigini, ýa alja gyýdynyň kimdigini, maşgala ýagdaýlarynyň ne jüredigini biljek bolsalar, şo osmokçy daýda ýüz tutar ekenler. Däp boýunça biziň owamyzda da biri bar şoň ýaly. Şeýlemi? Bize şoň osmokçy daýdadan başga ady bardyra möýdüm zok. Özüm, men adym osmokçydyr. Başga adym bolmaz diýe. Hyzmatyňyz bolsa geliberiň diýe. Kim ogluny guda boljak bolsa, ilki şo osmokçy daýda ýüz tutýarlar. Osmokçy daýda şo gyýrly öýüň goňşy golamyndan, tanış bilsinden osmokladyp sorap görýär. Soňam ýygynan habarlaryny jemlep, soranlara ýetirýär. Gyýy tarapam şey diýe. Vay, şeýlemi? Bilmeýän zadymyz keno. Ola tüýs bize gerek adam ekeni. Gelneçe onna şo osmokçy daýdany derrew tapaly. Muň hiç kynçylyk bolmaz Çemenjan. Ýoksa da çeper gelmedimi? Agyz anlataçynjy. Saňa aýtman kim aýdaýyn? Arada jigimiz Gülnarjana sawçylyga geldiler. Şey diýsene, tuwelemi? Ine saňa hoş habar. Bizem ýaşullara salah sallyk. Olaram saklamam diýdiler.
ine şeýdibem derrew guda bolduk. Sehedinem belledik. Basım toy gelnejemem jorama barda aýt diýdi. Toya barmasaňyz öýke derniydi gelince. Uy, onsaňam kerwanjana da aýt diýdi. Nesip bolsa hökman barar. Baktı bolsun Allah'tan. Onu näme? Yür, osmokçulara gideli. Ýörelim. Oturuvereyim mi? Oturuver. Hani bili şeylerek tutup sakla. Özüňe maňa seret. Gölü seyredeyim. Oo. Gün seret. Alyan. Allym. Gozgun mu? Son. Gazetin çıkar mı? He? Atan yani gazeteci kulağın ağır ödyen. Gazetin çıkar mı diyen? Çıkar böyle gaga, çıkar. Şey de var. Çıkar. Ökü. Allah yapıyor mu? Getirip bererin özüm çıkandan soň. Şey gayret et. Gürleme. Häzir oturup alayın. Uy, verdim ratça. Ha, heyvani. Demek dile varmy surata düşürüp kadiyete çıkarjak bolýarmy? Salamu aleykum Osmok. Uy, dayda. Alik salam. Surada da howo ýöne ýadygary üçin alaýdym da. Şeýlemi? Çıkaran soň getirip berer. Ýöne men başga da düşün geldim dayda. Howo? Galpakda ýetjek bolýar. Ana? Ejemem size aýt diýdi. He, şeýlemi? Howo. Toy bir gowy zat. Men toya barmasam bolmaz ha, he? Keyvani. Men toy eşigim taýlansın ha. Bile giderse. He, bolýa. Sen surata düşüver. Hani öyle oturani. Otur. Otur surata alayın seni. Şey deyin. Kovedi balgın onu. Alayın bolya. Öyle gaga. Seni var ha ýagtyda da bir alayın da. Yer, ýagta geçelim. Yer onu. Näme geçmedin? Öyle gaga ustayda dur. Şu kovedi valla algın bolýarmy? Suratym gadayda berjek. Şey toglum. Dur onu. Ha hani. Alyan. Ana. Wellikdoğun salam alik. Berdim ratsan gurgunmu? Wa aleykum esselam. Salam daydı. Salam oğlum. Bu gelin. Anne goçun şehre çıkan gıydı Çemencan. O qurdandan jigdi de tele keçin. Ha, bu tanıdım. Buradan sağaman gezip yör mü? Oh, Hudaýa şükür. Uy. Wellik? Ha. Näme olar saklap dursun? Geçire olar bäri. Ha, geçiverin. Geleweriň de geçeweriň. Onu gen görmäge beri. Çağa ka korkutun şeýle bol. Wellik bilen düşünşek bolsaňyz bir sagat gerek bolar. Geliverin. Ha, geleweriň. Ha gurgun otursunuzmu dogun? Şükür gowy. Salam eyle. Gurgunmyň gelin, oturun. Bolýa. Häzir menem çay getireýin. Gurdagan uýotsaydmy? O diýdi. Onda ýöne ýere gelen näler olar? Öyle gaga. Ýör men seni gary uýuňa ýanyna surat alaýyn. Ýör oğlum. Ýör. Alın, çay içip oturun. Öyle gaga. Ho. Gel şu kapyň agdynda dur. Ha, şu ýerde. Oh, Pi ilmi goýaýynmy? Goý pilini. Öýçelere gurgunçulukmy? Özüňem şeýlerek dur. Ha. Nätti? Gowy. O bolsun. Neme bi
He. Bular mı? Vay, oların bizim gurrunumuz bilen işi yok. Alyan. Arkayın aydı verin. Nemeli? Osmokçu diýdeme bir hili. He. Sınadyňam bilemok dogan şuat mene. Ziyanı yok. Aydı ver. Osmak çadını gül yatıp almadım. Oğul olsun, kıyız olsun. Şu biriktirellerimizin baram Hudaya şükür. Hemmeten baktlı. Ayça diye. Ayçacan. Yine bir çemen Ana gelinin boldy. jigdi Şöhratcan. Ovamyzdaki kıyat ketçen sonan ýydy bäwul galapdyr. On soň bizem o gyýdyň halaýany bamy ya adaglananmy? Şo zatlar bilellip sen ýanyňa gelişimiz bolduşy. Serpaýyňa metir. Hova, arkaýyn bolaýyn. Ine Ayçacan, häzirlikçe şu kiçijik sowgady kabul et. Vah azara kalmalı değil ikinizde. Şey diýseňizler. Bäwuljan gowgyz. Ýöne gowja öwren diýseňiz gyzyklanaymasam? Sağ bolun Ayça daýdy. Gaýrat edin. Gaýrat et dogan. Ölle gaga. He. Menini gideyin. Al çay iç otur. Suratlar Çay iç. çıktı getiren. Arkayım bolay. Hökman. Ana ters gelinece. Oh. Kalpak toy ediyet. He, tüwelemi. Sizem toya çağırýar. Barar soglum, kutlu bolsun. Mihmanıňda alyp barın ýöne. Bolýa. Barar, arkayın ol. Bolya daýda, bolya. He, bolya. Ölle gaga. Oh. Suratlar çıktı özüm getirip berer. Alın çay Ağol içtiňizmi? oğul, ağol. Al gelin. Uğratlar Ayça, Hökman getirin. Hökman, Bana iyi. da çay vere öldürdün ha. Bor Ulekcan, bor häzir eltirin. Ay howata. Alın çay içiverin, alın. Al gelin can çay iç. Al edetmen. Hemme zadın bir alacı olur. Nesip bolsa. Bahadır. Nakar tayin mi? Ay tuvalömü. Atı. Hov. Hemme de tayin. Şeyle mi? Hovo. Tayin geldi mi? Soňrak gelerdiydi. Öňürak Şeyle mi? dedin suratı düşürüverdiydi. Şey deydi mi? Hov. Men daýetme alyp gelýänsem, sen ödüňçük surat al. Düşündün mü? Bor ata bor. Düşündün näme? Bolya. Men gitdim onda. Daýdy, saýýarmy? Geliverin. Alpak toyuna aýtmaly sözlerim aýtmalysınız. Başlaýynmy? Hany getirmäňe. Tuweleme ağlama ýara, akyllyja we. Oturay. Daýysy, oglumyzyň çeýle saçy gözüne düşüpdir. Ýürep öňüňden çykjakda aýagyny çolaşypdyr. Inha päki, inha sabun sirip beräý galpagyny. Hek giripçi geýer ýaly tahyýasyny telpegini. Getirer terpaýyny berer, aklyk paýyny. Eden hormatyna taňry ýalkasyn. Bile ýalkasyn. Daýysy üçin mundan uly sarpa bolmaz. Mundan uly sylagy bolmaz. Ataran gazanyňyz gaýnap, atan etiniz tenip yetişmäke. Ben ýegenjigimiň çiýle saçynyň azabyndan, emedeklap ýörmän gazabyndan diýinler. Han qoýay. Aman mı gelinler, ama sağlık mı?
Kalpak toyunuz kutlu olsun. Olmasınız. Toyuna başladınız mı? Hova, geliniz mi tağaman? Gelin geçiver. Geçiver Ayça. Hani ben gelinin yanına varayım. Ay tüöleme, berekella. Koç yigit bolup duraby. Ağlamadan, eňlemeden mi? Daýsyna çekipdir oglum. Daýsynyň gutlugyny berer. Daýsynyň sowgatyny eglediňi de. Berer, sökman berer. Bir yer jagagy keseyip durýdy. Ay yok, kesilen yeri yoklu. Yok, o beýle bolmaly lan. Çağan kelip ak ýumurtga ýaly akça bolmaly ine. Arasacan ha. Bahçe. Tüöleme, ana bolly. İnne bolsa daýsynyň serpaýynam ýapaly. Elim gözüm dert görmesin. Ha, seydi. Al Ay gidi. tüöleme berekella berekella. Ara çöpleşdirdi. Çöplögü ak patrak gel diş çıksın sana. Eğinin çiginin dert görmesin bala. Aydan sözüňe goşamat. Berekediň eňsilmesin. Yegen uça ýagydyr, bereketin kemelmesin. Qyýd alyp qyýd bersin. Tüöleme däp desturda aýdylmaly zatlar unutmadyňyz gaýdylar. Hey däp desturamyr undup bolmy. Bu ýyl mirasa tarpa goýmak, watany özgertmek ýyl ahyry. Tüöleme berekella. Han bana çıkıyor men seni öýek gideýin. Han gelani. Tüöleme. He, berekella. Tüöleme kutlu olsun. Gene jany bir toy gutlap bere. Men mi? Ha, borçluyum. Yöne men gurlabilerim kamçygym. Aýdy bergençe, aýdy ber. Gowy şu gelin gurlaýsynna. Şu gowy Gurlaýbilersiň-le awadan gelince. İkagıcık gurlay. Ha, şeýlem boranna. Aýda. Jigim men azyk tasrakdan al. Ana. Bolýa ýa-ni. Inha jigim gutlasam ýaşlarym bagtly bolsun. Bagty maňlaýy bolsun. Awadan Goşa gelince. Ha? Yaşlar değil, galpak toyu. Uy, huşum vursun. Oğullan ağtıcağının kalpak toyudur. Oğullacan, ağtıcağın kalpak toy kutlu olsun. Allah'can toyların toyulaşsın. Kapıyında mı dama toy olsun. Ana, bollu mu gidiyor? Gülyani. Boruna, bollu diyeceğim. Sağ olun gence. Gene jesem toy gutlap bereň. Vay. Men ogadan gurlap bilem oga. Onu da gutlaýan. Goňşyjan ogullajan kalpak toyun gutlu bolsun. Geljekde de ulak toyuňa da, jaý toyuňa da, gelin toyuňa da, agtyk toyuňa da, çoğuluk toyuňa da, ýuwluk toyuňa da gelmek nesip etsin gy. Kapyňyza da goşa toy bolsun. Vay. Agay bollumy gy? Artık bacı bilen bolly. Vay azallamy. Azdag däl. Gurlä bilen mok diýen bolup, agyd orady gül. Seni bara toy alt barja däýmelek ki. Gurlä bilen mok. Gülýara. Salam. Gyýdym. Sen kıyavyň gyýdy bägülmi? Yok, Ayça daýda men bägüllel, men akpamyk. Uy! Sen men hakyky çynadymy tutaýdyň. Wah, men saňa bägül söňöýdipdirin. Siziň hemmäňiz bir meňdeşi owudonja da. Geçeň daýda, geçeň. He, bolýa. Uy, koy. Meni bir alma wöri. Men owudon düşemek, koy. Gelinler, gyýlar, gurgun oturanmy sana? Sağ olun. Gelin geçin. Çay uýurin. Oradgül. Haw. Bularyň içinde kıyavyň gyýdy bägül barmy? Hani oňaça fiilne de tanada Ayça daýda. Wah, tanardım weli. Gözüm kitelişipdir men. Vay. Hey, osmakçı daýda tanamadymy? O şey diýen ol, osmakladyk görýä. Ayça daýda bägül hakda gurrun açady gelýär. Belki bägüllere gutçylyga geljekdir. Haw. Uy, awadan ýegen? Näme bägüllere tagçy gelipdir diýdiňmi? Näme halas ýany barmyşmy? Kimlermiş? Kimlerden olur? Agay, towa. Mene edil bey diýjek bolmadym. He, kulağım eşdilendir. Eşdilendir. Yoksa şlowo da mıdırt bolsa men bilmeli. Bilmeli, hökman bilmeli Ayça daýda. Yoksa da kıyasyň bägülden uly ogly barmy öýlenmedik? Bar.
Yön ol Bägüllen kiçisi. Agyt, şu men gepleden bolup, menden gep aljak bolýar diýen. Oy bolýarlar. Eýem aýtjaň aýtdyň. Oy sana. Ulus öýlenen bolsa, gyýdy arkaýyn çykary bermeli. Uy, o Bägül çağalar wagyna ýaňy işe ýerde. O durmuşa çykýan bolsa işe ýermezdi. Uy, hawa. Eşitdim o şonu. Bägül işten çykyp barýaka. He. Bir Aşgabatdan gelen oğlunun ulağına minip gidipdir diýip eşitdim. He. Oy. Bize eşitdim-dok. Uy, beýle däldirler. Haýtagtdan gelip İncirli owasynyň Peridat ýaly gyýdyny ulağına mindirýän bolsa, onu ol ýöne meni oğlun nädir? Goýa wer daýda. Bir karamyzda bu habary eşitip halamajaklar ammadyr. Şon nisene. Uy, kim kägydy halamajak? Nime? Şol ulagly ýigidi çağalar wagynyň töweregine bir näçe gidip gelinni görüpdirlerim. Bägüllüň gapysyna da güýmenip duranyny görüpdirler. Ahy, ýalanyrlagy daýda. Anha mahym Bägülüň ýakyn garyndaşy. Bu bilmeýän bolsa, şu aýdylýan epleň ehlesem toslamadyr. Toslamadyr aýça daýdy. Onsoňam aýça daýdy. Ulaga minmek ýyldan çykmak diýle. Bir sebäp bilen menäýen näme? Aýça daýdy. Inni siziň o gadymy döwrüňiz ýoga. Inni täze zaman, täze döwür. Şeýle dämi? Ýöne däpdi surdan çykylýan näler aýça daýdy. He, wah, hey. Şu ýaşlar bilen men oýnum deňeljek däl. O men özüm ýaly garry gurtulaň ýanyna baraýyn. Bolýa, sag otur. Ana, osmokçu daýda bizden eşitjek habaryny eşitdi. Galandam näme? Daşardak gelinlerden eşitdirdi. Gelinler var ola. Yerin asany ýylan ýawşetede bilýärmisin şeýdini. Bilip bilmedi ýaly. Bägülü näme bolup durmuşy? Tövbe estağfurullah. Sen henüz pilin ulagyny uklayan, mahymjan. O anna täçgelinje. Osmokçyny, kerwençini uradan bolsa näme biljek? Anna täçgelinje näme? Bägül tanaman nurmy. Vay, ırımırım yom-yomdur dagy. Beýle ýüreň almasa da. Irımırım yom-yom diýen bolup. Ulagy beýle kin goýmady ol. Özüňe bir basyp görül ki. Vay borlagy gaharlan bermesene köşeşdene. Wah hey, osmakçy daýda şey diýmez. Hey, siziň aglyňyzdan bir gep alyp boljak. Vay, şeýledir dagy. Dogry aýdýan, dogry aýdýan. Vay, gyýdyň bolsa soralaram, iýdelerim, mahymjan. Dogry bolsa. Kerwen? Ho, armada. Ha. Bar bol asraga. Nemeli kerwen? Traktoryň ýalňyşlygy üçin çalsaýyn geldim. Aha. Ýöne meniň näçe wagtdan çalsylýanyny bilemokda. Näçe wagt geçdi? 250 sagatyň geçenini geçmänä bilemok, ýöne bir aýa geçdi. Ha, bolup duran arkaň çalsyp beragam. Boranda men traktoryň ýanyna gidiberjek. Aha, bor. Neme asraga? Näet diýsen eten? Ha. Aýana bir sagatdan aýlan. Özüm çalyp berýärin. Sag bol kerwenjan, men onu traktoryň ýanyna garasaýyn. Bor, am, bor. Bolýa. Gelinece? He? Bek ýegen? Wi, berdi Murat ýegen. Hakyky dogry adım tutýan sen näme gelinece? Salam. Salam. Daýdan gerekdimi? Daýdan gerek bolsa dukana gitdi. Bägül gerek bolsa da mergenler gyý çykarýar, şoňa gitdi. He, daýdan gerekdi de. Daýdan gerekdimi? Onda garaşay. Be,